paytahtına vilayet merkezine Türkmen halkı yok. Mehriban arkadağımızın hem de arkadağlı serdarımızın sayesinde ata-vatanımız yine de güllüleversin, pazarlaversin, gün-günden ösýär, özgerýär. Biz dünya türkmenleri hem buna gowanýar, begenýär. Toylar hem toylaşdym, gutly mübarek bolsun toy. Dünya türkmenleriniň sanperwer birleşigiň düýbi tutulany bäri men gatnaşýan, çarelere we görýän ata-vatanymyzyň ösüşlerini, özgörlerini. Gaty tapawut köp o wagtlarda mene azatlar ýokdy. Başlanğıç wagtlarynda indi biz görýäs, nähillerni terege köşünde aýlanyp ýörüs. Ata-watanyň ösüşi hemmesi ata-watanymyzda çykýan zatlar görkezlip dur, bir gaty bir begenç, gowanç biz dünya türkmenleri hem gowanýar ata-watanymyzyň ösüşine. Kahraman hem mehriban arkadağımızı hem de arkadağlı serdarımızı külli Türkmen halkımızı garaşdyrlyk bayram yetip gelýän garaşdyrlyk bayram bilen hem dünya türkmenleriniň sanperwer birleşiginiň maslahat et bayramçylyklary bilen tüýs ýürekden gutlaýar.